Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşda Baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Şun hormatly prezident bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow minister kabinetiniň başlygynyň käbir orunmasarlarynyň Aşgabat şäheriniň kememi welaýatlanyň häkimleriniň şeride saglyk uğraş we derman senaty ministriniň gatnaşmagynda sanly ulgy marhaly iş masalyny geçirdi. Oň dowamyny sebitleri durmuş ykdysaty dönüşdirmegiň maksatnamasyna belenen wezipler ýerine ýetirmek, möhümleýini owy hoşalyk işlerine geçirmek, şeride öňde boljak bayramçylyk şäherlerine taýýarlyk görmek bilen baglanşykly meseleler garady. Hormatly prezidentime sanly ulgy marhaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň paýtagtymda gözelçige diýen ornatary Durduliýewi hemde Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjewi göni video aragatnaşyga çagyrdy. Aşgabat şäheriniň häkimi şu günleri paýtagtymda alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän disgalardaky guruluşlaryň depkinleri barada hatabat berdi. Şeýlekem Aşgabatyň 140 ýyllyk bayram münasibetli meýilleşdirilen şäherlere görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berildi. Şeýlekem häkim Aşgabatyň 140 ýyllyk münasibetli şäheriň bayramçylyk meýdançalarynyň käbir binalarynyň dürli uşgunly ışyklar bilen bedelişiniň görnüşlerini hemde şekillerini görkezdi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň baş şäheri arkada prezidentimiziň iýlikleri tagallasy netijesinde ak guýaly binalary, güzel keşfi, şäher ilaty we onuň myhmanlar üçin döredilen amatly şertleri bilen ötüşiň bilentliklerini tarap anamly gadam rüýa. Guinness'in rekordlar kitabyna möhüm orun eýleýän ak mermerli Aşgabatyň günnüýleriniň ýakymly bolşýary paýtagtymyzyň agşamky görnüşlerini öýe bolşy gözellik bar. Şanly telim nasibetli häzirki zamanyň aşyklanýyş ulgamynyň täsir tehnologiýalaryň kömegi arkaly dörediljek elim oşar öwüşkünligi gözellik paýtagtymyzyň gözel keşi bilen ajaýyp taýdaşygy emele getirer. Munyň özi 140 ýyllyk şanly bayramyny münasip derejede garşylaýan şäheriň bizik aýratynlyklaryna möhüm ähmiýet berilýändiginiň aýdyň beýany bolup durýar. Hatabatyň başlyna şeýlekem Tomsky din jalşy mögsümine taýýarlygyň derejesi barada daýdyrly. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýöňde boljak şanly tenler münasibetli açylmagy meýilleşdirilýän disgalardaky gurulşyk işleriniň öz wagtyna tamamlanmagynyň we olaryň hil babatda bildirilýän talaplara alaýyk gelmeginiň derurdugyny çekip, bu babatda şäher häkimine bir näçe anyk görkezmeler berdi. Bugün Aşgabat, Döwrewap we Sadaşly ösýän şäher hökümine ikrar edildi. Bu ýerde adam hakyna galada esasy orna durýar. Şeýlekem şäher urulşyk maksatnamasynda häzirki zamanyň binagarlyk we inženerçilik teňkitaýdan öňde barjy gazananlary hemde milli binagarlyk görelgeleri utgoşdurylýar diýip hormatly prezidentimiz beýledi. Döwlet başlarymyz Türkmenistan paragatçylyk we anaşmaň watan çygarylan geçýän ýylyň her bir günniň uly üstünlikleri, täze ýeňişlere beslenmeligini aýdyp, paýtagtymyzda alınıp bolýan gurulşyklaryň hemişe üns merkezinde saklanmalygyny beýledi. Mektep okuwçylarynyň Tomsky din jalşy mögsümine düýüpli taýýarlyk görmek, çağlaryň wagtlaryny gyzykly we peýdaly geçirmeklerini üpsün etmek meselelerine aýratyn ähmiýet berilmeler diýip döwlet başlarymyz bu babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra vice-premier Durduliýew gözelçige diýen döwümlerine alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, aýratyn ýurdumyzyň sebitlerine we paýtagtymyzda şanly tenler münasibetli gurulup ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän disgalardaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň hem metropolin ösüşinde, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlanmagyna we ýurdumyzyň öýrençi kuwatlyklarynyň artdyrylmagyna, gurulşyk senagatyna möhüm ornuň degişdigini beýledi we gurulşyklaryň hiliniň hemde depkinleriniň häzirki zamanyň talaplaryna dogry alaýyk gelmelidigine üns çekdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz şäheriň bedik işleri barada mesele geçip, häzirki zaman aşyklanýyş we sanly gomarkaly ýerine getirilýän köpegüşgünli bedegli binalaryň ýanyna dürejlik işgärleriniň çykyşlarynyň guralmagynyň we şäheriň meýdançalaryna bayramçylyk dawarlaryny geçirmegiň maksady laýyk boljakdygyny beýledi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň baş şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli gurulýan dawarly şäherleriň ähmiýetini belläp, onuň çäklerini sportyň dürli görnüşleri boýunça bäsleşikler geçirmek, mektep okuwçylarynyň şäheriň gözel ýerlerine gidirençlerini guramak boýunça vice-premieri hemde şäher häkimine bir näçe görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli guruljak dawarlary degişli derejede geçirmek üçin derur şäherleriň görülmeginiň wajypdygyny bellädi. we meýilleşdirilen bayramçylyk şäherleriniň ýokary guramaçylyk derejesini üpsün etmek babatda vice-premier hemde häkimi anyk tawşyklar berdi.
Soňra hormatly prezidenti we Sanly Omarka geçirilýän iş maslahatyny Ministrler Kabinetiniň başlygynyň OETNagy toplumyna gödükçe edýän ornatary Urad Gelliýewi hemde wilayatlanyň häkimlerini göni video aragatnaşyga çağırdy. İlki bilen Ahal vilayetiniň häkimi Gurbanow gatabatyny wilayatyň etraplarynyň gowy çekişini dolu tamamlanyklar barada habar bilen başlady. Häkim şu günleri alınıp balyan obagjyk işleriň ýagdaýy, gallar onu görülýän taýýarlyk, ötüş tutmak işleri boýunça durumça geçirilýän çäreler barada hatabat berdi. Goçy meýdanlaryna göýgöş gadanlan ýerlerde ýygyk işleri agreten kadra laýyk derejede alınıp balýar. Şonlukda obagjyk teýenkeler we enjamlar netijeli ulanýar. Wilayatyň buğdoý meýdanlaryna akinlere ötüş tutmak işleri talaba laýyk alınıp balýar. Gallorjy kombaynlary, ulug feriştelerini, çeýlekem galla kabul edýän bölümleri mögsüme taýýarlamak boýunça zerur işler durumça geçirilýär. Yer alma we beýleki göýök bagça ekinlerini ösürip ýetişdirmek, ekinleriň ýerki görnüşleriniň hasylyny öz wagtyny ýygnamak we ýerimişleriň hasylynyň mukdaryny artdyrmak ugruna degişi işler ýerine ýetirilýär. Çeýlekem häkim häzir ýüpek gurçugyny ýetmek mögsüminiň barşy barada hatabat berdi. Şunu pili öňürjiler bilen baglaşan şertnamelere laýyklykda wilayatda pili taýýarlamak boýunça bellenlen meýilnamanyň dolu ýerine getirilmegini üpsün etmek üçin zerur işleriň amala aşyrylýanyny aýdyldy. Şeýlekem häkim watanymyzyň mukaddes garaşdyrynyň şanly 30 ýyl münasibetli ulanmagy berilmek meýilleşdirilýän disgalardaky gurulşyk işleriniň diýipginlerini artdyrmak ugruna zerur işleriň alınıp barýanyny aýtdy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, goça ýygyk işler bilen bir gatarda buğdoý eklen meýdanlarda alınıp balyan agreten çärleriň öz wagtyna geçirilmeligine üns çekdi. Şonuň bilen baglykda gallar ony guramaçykly geçirmek işlerine himme taraplaryň taýýarlyk görmeler we burada alınıp balyan işleriň diýipginleri artdyrmalar diýip döwlet başlarmaly häkime anyk görkezmeler berdi. Soňra Balkyn vilayatynyň häkimi Atahalliýew hatabat bermek bilen hormatly prezidentime de wilayatda gowy çekişiniň tamamlanyny barada habar berdi. Şonuň bilen baglykda häkim gowaçylaryň sadaşly öýtüşini üpsün etmek boýunça durumça geçirilýän çäreler, akinler edilýän ýygyk işler barada hatabat berdi. Şeýlekem yer alma, togan we beýleki göýük ekinlere ýygyk işleri degişli derejede alınıp barýar. Gallanyň bol hatyny almak maksady bilen akinlere ötüş tutmak, diýan mezgillere garşy göreşmek ugruna zerur işler edilýär. Şeýlekem göýük bagça ekinlerinden bol hatır almak üçin häzirki agreten çärleriň kiline üns berilýänligi hemde beýleki ekinleriň ekişiniň bellenlen möhletlerde geçirmegini üpsün etmek maksady bilen işleriň alınıp barýanyny aýdyldy. Häkim pili taýýarlamak boýunça alınıp barýan işler bir önümiň şertnamelyň boşnamasyny üstünlikli ýerine ýetirmek babatda görülýän çärler bardykem hatabat berdi. Häzirki döwürde wilayatda gant şoňlarynyň ekişini bellenlen möhletde guramaçykly geçirmek ugruna toplumlaryň işler alınıp barýar. Hatabatyň çäklerine şeýlekem ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durumçyk saatlardan ösürmegiň maksatnamasynyň we owa milli maksatnamasynyň çäklerini ýöňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek ugruna degişi işleriň amala aşyrylýanyny aýdyldy. Watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyl münasibetli ulanmagy berilmek meýilleşdirilen disgalaryň gurulşygyny bellenlen wagtyna tamamlamak üçin degişli düzümleriň taýýarly işleri üpsün edilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, goça ýygyk işlerine ulanýan obagjyk teýenkeleriň dolu güýjüne iş edilmeginiň, akinler edilýän ýygyň öz wagtyna geçirilmeginiň we onuň agreten kadrara laýyk gelmeginiň möhüm talap bolup durýanyny bellädi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarmaly gallar ogny, kombaynlary, awtologary, kabul ediş bölümlerini dolu derejede taýýarlamagy tapşyrdy. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow häzirki döwürde wilayatda alınıp balyan işleriň ýagdaýy, mögsümlen obagjyk işleriň derejesi, gowy çekişini agreten kadra laýyklykda öz wagtyna tamamlamak boýunça alınıp balyan işler we akinlere edilýän ýygyk işler barada hatabat berdi. Şeýlekem gallar onu görülýän taýýarlyk, mögsümde ulanjak obagjyk teýenkeleriň ýagdaýy barada aýdyldy. Şonuň ýaly göýük bagça ekinlerinden şol sanyna yer almadan we soğandan bol hatyr almak ugruna degişli çäreleriň geçirilýänligi bellenildi. Şeýlekem häkim ýurdumyzyň dokma pudy üçin zerur çygmal feriştesi bolan pilanyň öňçi boýunça şertnamelyň boşnamalary ýerine ýetirmek üçin degişli işleriň alınıp barýanyny aýtdy. Hatabatyň barşyna owa milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleri degişli derejede ýerine ýetirmek, durmuş we öňümçük maksatly disgalaryň gurulşygyny ýokary hili üpsün etmek we olary bellenlen möhletlerde ulanmagy bermek boýunça ýygyderli alınıp barýan işler barada maglumatlar berildi. Aýratynda ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllarynyň hormatyna açyp ulanmagy bermek meýilleşdirilýän disgalardaky gurulşyk işlerine möhüm ähmiýet berilýänligi aýdyldy.
Şeýle hem häkim ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumjyk taýdan ötürmegiň maksatnamasyna, o milli maksatnamasyna gözeňletilen wezipeleri we meýilnamalary öýg wagtyna hemde belirlenen möhletde berja etmek boýunça amala aşyrylýan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime da hatabat dinläp, ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan agrateň çärleriň öýg wagtyna we ýokary hili geçirilmeginiň geljekki bol hatyryň girewdigine üns çekip, bu wagtda öňde durýan wezipeleriň durmuşa geçirilmegine ýören jogapkärçilikli çemeleşilmeligini taşyrdy. Soňra Liwap vilayatynyň häkimi Amangelliýew hatabatyny vilayatyň paýtaç kärenetçileriniň gowy çekişini tamamlanyklar baradaky habardan başlady. Bellenşýäli häzirki döwürde goça ýydyk etmekde owuzlyk tenkeler we enjamlar dol güýjüne işledilýär. Vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işler, akinlere üziş tuğun tutmak, gallarogna kombaynlary, awtologlar we kabul ediş bölümlerini taýýarlamak hemde pili öndürmek boýunça ýaýlandyrylan giňmeçli işler baradaky maglumatlar hatabatyň özenini düzdi. Şeýlekem yer almadan we beýleki göýök bagçakinlerinden alınýan hatyryň mukdaryny artdyrmak boýunça ähli ýerul işleriň görülýän barada hatabat berildi. Şeýlekem häkim o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini alınıp barýan işleriň ýagdaýy, şany tenler münasibetli meýilleşdirilen medeni köpçülikliň çäreler, watanymyzyň mukaddes garaşdyrylarynyň şany 30 ýylygyny münasip derejede garşylamak we bayramçyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen deskalaryň gurulşygyny ýokary hil derejesini üpsün etmek ornuny ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime da hatabat dinläp, gowaçadan, bugdoýdan we beýleki kinlerden bol hatyr almakda möhüm ähmiýeti bolan ähli agrateň çärleriň öýg wagtyna geçirilmeginiň möhümdigini bellädi we bu wagtda häkime anyk taşyklar berdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anaverdiýew vilayatyň paýtaç kärenetçileriniň gowy çekişini doly tamamlanyklaryny habar berdi. Şeýlekem häkim häzirki döwürde alınıp barýan işleriň ýagdaýy, gowaçlary we akinlere edilýän ýydyk işleri, ekrançyk meýdanlaryny tuw bilen doly üpsün etmek boýunça durmuşa geçirilýän çärler barada hatabat berdi. Bellenşýäli gallar oňuna işlediljek kombaynlary, ýük awtologlaryny taýýarlamak işleri batly depkinlerde alınıp barýar. Olaryň we galla kabul edýän bölümleriň büyükdençli işini üpsün etmek maksady bilen ähli ýerul çärler amala aşyrylýar. Şeýlekem häzirki döwürde vilayatda gant şoňlaryň ýekişini guramaçykly geçirmek boýunça taýýarlyk işler ýaýlandyryly we zerur bolan tohumlar taýýarlandy. Vilayatda pile öndürmek boýunça meýilnamany üstünlikli ýerine ýetirmek ornuny degişi işlere giň gerim berildi. Şeýlekem hatabatyň çäklerini watanymyzyň mukaddes garaşdyrylygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän diskalardaky gurulşyk işleriniň ýagdaýlary barada edildi. Hormat prezidentime da hatabat dinläp, ekrançyk ýerleriniň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, ýer we suw serişlerini erejeli peýdalanmak, ekinleriň hasyllygyny artdyrmak bilen baglanyşykly meseleleriň hemişe üns merkezinde taklanmalygyny taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Urad Gelliýew häzirki döwürde ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, gowaça hemde akinlere degişli derejede ýydyk etmek boýunça ýaýlandyrylan toplumlaryň çäreler, şeýlekem gallar oňuny guramaçykly we belirlenen möhletlerde geçirmek ornuny alınıp barýan giňmeçli işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime da hatabat dinläp, gowaçanyň, bugdoýyň we beýleki kinleriň bol hatyryny üpsün etmek boýunça alınıp barýan işleriň agrateň kadrara doly laýyk gelmeligini belledi. Döwlet başlarmaz ähli meýilleşdirilen işleriň öýg wagtyna we ýokary hili geçirilmegi bilen baglanyşykly meseleleri ýerlikderli gözegçilikde taklamak babatda vice-premieri hemde vilayatlaryň häkimlerine bir näçe anyk taşyklar berdi. Şeýlekem döwlet başlarmaz gowaça ýydyk işlerine ulanýan owuzlyk tenkalarynyň we enjamlarynyň ýokary öňüjlikli işini üpsün etmek bilen baglanyşykly meseleleri öýg wagtyna çözmek babatda degişli taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz şu ýylda göwkinlerden bol hatyr almak üçin häzirki alınıp barýan ýydyk işleriniň hilini we depkinlerini ýoklandyrmagyň wajypdygyny belledi. Şoňa bilen baglykda göwk önümleriň ýerki görnüşleriniň öýg wagtyna ýygynyp alynmagy, ýurdumyzyň bazarlaryna azyk bolşygynyň hasy üpsün edilmegi bilen baglanyşykly meseleleri bir gözegçilikde taklamak babatda da degişli taşyklar berdi. Pile önümçü boýunça meýilnamalyň taşyklaryň ýerine ýetirilişine möhüm üns berilmelidir diýip milli liderimiz aýtdy.
Şeýlekem hormatly prezidentimiz vilayetleriň çäklerine alınıp balyan gurulşyk işleriniň hilini, desgalaryň öz wagtyna ulanmaga berilmegini, aýratynda watanymyzyň mukaddes garaşdyrynyň şanly 30 ýylygynyň hormatyna açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen binalarda alınıp balyan işleri bir gödükçülükde saklamak, şeýlekem şanly tenem nasibetli taýýarlygyň çäklerini vilayetlerde bayramçyk bedek işlerine hem möhüm ähmiýet bermek boýunça häkimlere anyk taşyklar berdi. Tanrığa markalyga geçirilýän iş maslahatyndan soňra hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň Saglyk Goraş we Derman Senaty ministri, ketellerin gaýramana garşy görüşýän adatdan nişar toparyň başlygy Aman Epesowy güni aragatnaşyga çagyrdy. Aman Epes ýol başlygy diýen düzümlerine alınıp balyan işleriň ýagdaýy, häzirki döwürde dünýäde emele gelen çylşyrym ýagdaýlary nazara alyp, Tomutky din jarşy mögsümine taýýarlygyň çäklerini, awada milli ýagaçlyk dolagyny Göýekderede hemde wilaýetlarda bar bolan çağırar sagaldyş merkezlerine ýerine getirilýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Bellenşäli bu orada ýürüýti topar döredilip, onuň agdagalarynyň gatnaşmagyna degişi işler alınıp barýar. Şeýlelikde ýurdumyzyň çağılar Saglyk Goraş din jarşy merkezlerine, tagaldyş meýdançalaryna taýýarlyk işleri amala aşyrly. Şeýlekem ýurdumyzda ýerleşýän şypahanalaryň kemmesinde adamlaryň saglygyny berkitmek, häzirki döwürde emele gelen çylşyrymly ýagdaýlar nazara alynıp, Saglyk Goraş hyzmatlarynyň derejesini ýokalandyrmak boýunça ähli wirus çärleriň görlendigini belläp, ministr şypahanalaryň mögsüme taýýarlanyny habar berdi. Şeýlekem awada milli ýagaçlyk dolagynyň Tomutky din jarşy mögsümine taýýarlyk derejesi barada aýdyryp, deňiziň kenaryna ýerleşýän din jarşy sagaldyş merkezleriniň degişi ministrlikler, puwdoklyň dolanyş idalary tarapyndan awada gidýänlere ýollanma hatlarynyň berilýänligi bellenildi. Raýatlary awada gitmediňden ýollanma hatlaryny alanlaryndan soňra ýurdumyzyň wilaýetlerine we Aşgabat şäherine kesgitlenilen taglyk oýlaryny olary koronawirus ýokunjyna garşy tanjym ediler. Din jarşa gitjek raýatlar lukmançyk gödükçülüginden COVID-19 test barlygynyň geçerler. We soňky 72 sagatyň dowamyna COVID-19 test barlygyndan geçendigini tasdiklayan resminame berler. Şeýlekem döwlet migrasiýa gullugyny din jarşa gidýän senes barada belli etdiler. Hemde din jarşy dolagyna gitmek çäklendirilýän döwür üçin ruhsatname berler. Awada milli ýagaçlyk dolagyna döredilýän dolanış merkez tarapyndan mehmanhanada bolýan adamlaryň sany we hatabaty degişi ministrlikleri we puwdoklyň dolanış idaralaryna her gün iberler. Şeýlekem din jarşy dolagyna hyzmat edýän desgalary kabul edilýän işgärler bellilen tertipde lukmançyk gödükçüliginden geçerler. Şol sanyna olardan COVID-19 barlygyndan geçenlik baradaky kepilnamasy we koronawirus ýokunjyna garşy tanjym edilendigini tasdiklayan resminame talep ediler. Şeýlekem hyzmat edýän işgärler her 15 günden çalçyk esasyna işlerler we her çalçykda lukmançylyk barlygyndan geçirler. Şeýlekem din jarşy dolagyny ministrlikleriň we puwdoklyň düzümleriň wekillerinden abarat gödükçülük geçiriş nokat berediler. Şol bir wagtyň özünde deňiziň kenaryna din jalma gelýän raýatlar üçin ýürüýte gatnawlar ýola goýlar. Degişli mehmanhanalaryň awtologary bilen demir ýol, howa hemde awtomobil mendillerine bire gelýän raýatlar garşy alynar. Hemde olaryň din jarşy döwri guturandan soň degişli ugurlar boýunça uguradilar. Şeýlekem awada milli ýagaçlyk dolagyny din jalmagyň wagtlaryň tertibine laýyklykda ýurdumyzyň Saglyk Goraş we Derman Senaty, içeri işler, daşary işler, energetika, owagçylyk we daşky şoğurmak ministrlikleriniň, döwlet migrasiýa gullugynyň, Balkan vilayet we awada etrap häkimlikleriniň dolagy dolandyrmak baradaky baş müdirliginiň, Türkmen aragatnaşyk agentliginiň, Tögda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň, Senagatçylar we Telekeçe birleşmesiniň ýerine getirmeli wezipeleri we borçlary ketgilenildi. Bu ýerde degişi işleri ýola goýmagyň çäklerini, ýöňlelş çärelerini, ketellerin gaýramana garşy görüşýän adatdan naşar topar tarapyndan kabul edilen çözgütler berjaýdylar diýip ministr belledi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Tomutky din jarşy mögsümine taýýarlygyň çäklerini, hökmany tanjymaň geçirilmeligini we din jarşy ýerlerine baran çağılaryň taglyk derejesini görkezýän guýanamalaryň berilmeligini belledi. Şeýlelikde çağılaryň mögsümi şadyan hemde gyzykly geçirmekleri, taglyklaryny berkitmekler üçin ähli wirus şertler gödüňde tuturmalylar. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň şypahanalarynyň mögsüme taýýarlygyna möhüm ähmiýet berilmeligini belläp, döwlet başlarymyz bire gelýän adamlaryň degişli lukmançyk barlygyndan geçmegi bilen baglanşyk meseleleriň çözgüdüni ýüreýän jogapkärçilikli çemeleşilmeligini aýtdy.
Şeýlekem milli liderimiz abada milli tägatçyk dolugynyň din jarş mögsümine taýýarlyk derejesine çekip, diňiň kenaryna amatly din jarş şertlerini döretmek, şol buratyň özünde adamlaryň saglygyna oňun täsiri bolan ýagdaýlary gözeňde tutmak we mihmanhanalaryň arasaçyk derejesini üns merkezine saklamak bilen baglanyşly meseleleriň ähmiýetlidigini bellädi. Şoň bilen baglykda adamlaryň din jalyan, tugut şeýän we gedirinje diýen ýerlerini lukmançyk ulgamna degişli ähli zerur şäherleriň durmuşa geçirilmeligini belläp, döwlet başlarymyz din jalyanlaryň iýmitlenmegi, gedirinje etmegi, sport bilen meşgullanmagy bilen baglanyşly meseleleri hemme taraplaryndan satda çemeleşilmeligini aýtdy we bu wagtda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz şu günden başlap ýurdumyzyň köpçülikden habar berişlerini bu ugry degişli wagt nesihat we düşündiriş çärelerine aýratyn ähmiýet berilmeligini bellädi. Hünärmenler we lukmanlar metbuat serişlerini teleradio ýaýlymlarda çykyş edip, häzirki pandemiýa ýokanjy därli ýüze çykan çylşymly ýagdaýlaryň öňüne almak, bu ýurda virus şäherleri görmek boýunça giňişliň maglumatlary bermelidirler diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Döwlet başlarymyz ketellerin gaýramana garşy görüşýän adatdan naşary toparyň geljekde geçiriljek mejlisleriniň birini özüniň ömür gatnaşykdygyny, onu berilen taşyklara laýyklykda din jarş mögsüminiň öňü sirasynda degişli ministrlikleriň we pudoklaryň dolanyş idaralarynyň ýol başlarynyň bu ýurdaky ýerine getirilen işler baradaky hatabatlaryny diňlejekdigini aýtdy. Hemde bu wagtda degişli taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz sanly ulgamar kalaýa geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara berk jan saglyk, ýurdumyzyň gülläp esmeginiň, halkymyzyň abadançylygynyň bähfidine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Gahrman arkadamyň türkmeniň döwletlik hürriyet kitabynyň özbek diline çap edilmegi halkymyzda, jemgyýetimizde uly buýsonç duýgularyny döreden waka boldy. Şu münasibetde geçirilen şäherler giňerme eýe bolýar. Türkmenistanyň bilim ministrliginde hormatly prezident bilen Türkmeniň döwletlik hürriyetli ajaýyp eseri ýaşlarymyza nusgulyk mektep turatly dörejilik maksady geçirildi. Bu ýerde edilen çykyşlarda 2020-nji ýylyň 29-njy aprelinde bütün ömrüni watanymyza hemme ýerimize hyzmat etmäge başlayan hakyky watançy Märi Kulyberdi Muhammedowyň hormatyna Türkmenistanyň baş mescidine Agdaşar sadakatynyň berilmeginiň hemme bu hatirede surny hormatly prezidentimiz Gurban Kulyberdi Muhammedowyň hemme Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýowyň gatnaşmagynyň müň ýylliklardan göz başaryp gaýdyan halklar bilen dostlukly we parahatçylyk gatnaşyklarda berent adamkärçiligi hemme ansan talimatlaryna öwürleni ýürürlemeden many mazmun taýdan hatama baýlaşdyrylýan hakyna aýratyn belän geçirildi. Dawra gatnaşan professor molimler Gahrman arkadamyň türkmeniň döwletlik hürriyet kitabynyň özbek diline çap edilmeginiň taryhy, ruhy kökleri, medeniýetlere, däpleri hemem desurlara dayanýan türkmeni özbek dostlugynyň ýygydarly puturanylýan tasdiklayan waka öwrünuny aýratyn belediler. Bu wakalar ýaş nesillerde ata-babalarymyzdan watan söýjülük, mertlik, rehimdarlyk, agdybirlik, dostluk, rahmet söýürlük, şükürlük görülüsini dowam etmegiň derwaýsy bardaky düşünjeler ösdürýär. Milli durumda kemilleştirilip gelinýän edep desurlamyzy watan söýjülük hemme ansan perwerlik, agdybirlik hemme jebislik, parahatçylyk hemme dostluk ýürürlemidi many mazmun taýdan hasam baýlaşdyryp, gymmatly taýlimatlaryny adamzada bagşlady. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysaty dönüşdirmek maksatnamasyna laýykly ykdysadymyzyň ähli puduklary düýp döwür başlaşdyrylýar. Täze şäherdir owlary ýokary tezlikli awtomobil ýollary, iri senagat önümçilik toplumlary gurulýar. Çykyş edenleri arkadaky watanymyzda, agdybirligimizde, watan söýjüligimizde, zähmet söýürligimizde dayanmak bilen täze berent maksatlara ýetmegiň mukaddes borçlugyny belediler. Türkmenistanyň sport we ýaşar syýasy ministrliginiň Romany Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň Türkmeniň döwletlik hürriyet kitabynyň özbek diline neşedilmegi münasibetli hoşalyk maksady geçirilip, uly ýokary ruhlantyga beslenip. Türkmenistanyň Sağlyk we Derman senaty ministrliginiň Romanyna geçirilen maksat işin häsiýeti beslenip. Arkada prezident bilen Türkmeniň döwletlik hürriyetli ajaýyp kitabynyň dogonluk özbek diline terjime edilmegi, hormatly prezident bilen dogonluk, döwletlik, agdybirlik, abadançylyk, ansan perwerlik, ananşmak ýürürlüginiň dogonluk halklar üçin mukaddes ýol ýürürlügi öwürlenigi aýratyn belenli. Türkmenistanyň magtumlady nahy ýaşar urumynyň merkezi gençligiň guramyny nahy maslahat asarlardan uzap gelýär türkmen özbek dostlugy diýip atanyrly. Milli ösüşiň we daşary syýasy strategiýany üstünlikli durmuşa geçirmegiň giňerimli durnukly ösüşi üçin etmek boýunça maksatnamalaryň wezipeleri amala aşyrmak bilen fazlaşýar.
Hormatly prezident bilen partatly başlanýşlar bilen Türkmenistan döwletimiň goňşy döwletler bilen däp bolany dostlukly we özara bähbeti gatnaşyklary ýa-da dolup putulanýar. Muny barha berkeýän türkmeni özbek dostlugyna gatnaşygy aýdynlar bilen tasdiklaýar. Türkmenistanyň magtumladyna ýaşy Romusynyň merkezi tarapyndan gurulany bu şeride şol dogrusynda täsirli gurulmadylar. Şeride ýaşyň ähli taraplaryna sadaşykly ýaşamak üçin döwredip berýän şertlerini hormatly prezident bilen alkyşlar aýdyldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň Zenandar birleşiginiň merkezi geňeşiniň hemem kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň birlik dogurmaklaryny goňşa barýan ýolda bagtyň nurbaratly maksat geçirildi. Maksatda çykyşdanlar gahrman ýardamydan her bir işde türkmeniň aňyrdan gelýän ýürelgelerini daýanýanyny, her bir işlerini türkmeniň edebi ikramynyň jemlenenini, her bir giňgemli başlanýanyň ilimidi, ýurdumydy, dünýäni beýgeldiýänini belediler. Bu ýere ýygnanlary medeni ansanperwatnaşyklary ösdürmek hemem sewtiň ýurtlar bilen hyzmatdaşlygy giňeltmek işine goşýany uly şahsy goşundy üçin hormatly prezident bilen alkyş hemem hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Milli liderimiň türkmeniň döwletçilik ýörelgesi atly dünýä nutgalyk eseriniň özek diline terjime edilmegine bagşlanyp, türkmen döwlet nesiriýat gullugynyň guramagyna, ýurdumyň dörejiligi işgärleriniň gatnaşmagyna, türkmeniň döwletçilik ýörelgesi dowam atly dörejilik duşugy geçirildi. Duşukda milli liderimiň azaýyp eserleriniň ähli halkymyz bilen birlikde bütün adamlaryň insanperwer ýörelgeler esadyna parahat we agdyber ýaşamagy gönükdirilen azaýyp eserdigini ýytaldy. Şoňa şeýle milli liderimiň eserleri dünýä okyjylar köpçiliginiň iň söýüp okyan eserlerdir. Kitabyň özek diline terjime edilmegi bolsa, iki dowatlykly döwletleriň prezidentleriniň belent adam kärçilikleri bilen taryhy kökleri, medeniýeti bir bolan türkmen özek gatnaşyklaryny barha jewitleşdirýär. Mehriban arka dağımızın Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi atly kitabynyň özek diline çap edilmegi halkymyzda, jemgyýetimizde uly buýsanç duýgularyny öreden waka boldy. Şu münasibetli ýagşy gelik gaýfadyna Halkara Newtga Gazy Üniversitetinde Türkmen döwlet binagarlyk guruluşyk, Türkmen döwlet ykdysadyat we dolanyş institutlaryna tanışdyrylyş dawralar geçirildi. Maslahatda çykyş edenler goňşy döwletlerde dünýä ýurtlaryna mehriban arka dağımyzyň mertebetiniň belent tutulýanlygyny, parahatçylyk söýji, hoşniýetli goňşuluk siýasatyna uly hormat goýulýanlygyny bellediler. Mehriban arka dağımyzyň türkmeniň döwletçilik ýörelgesi atly kitabynyň özek diline çap edilmegi iki ýurdun arasyna däp bolan dostlugynyň gatnaşyklarynyň ötüş ýolyna täze ädim boldy. Bu kitap iki goňşy halka birleşdirýän, asyrlyň dowamyny taryhy we meden taýdan ýoly goýulan özara hoşniýetli erke esaslanýan netijeli döwlet gatnaşyklarynyň öz bolşyny nişanyny öwürli diýip çykyş edenler bellediler. Maslahata gatnaşanlar berkirar watanymyzyň awraýyny ýer ýüzüne belende galdyrýan hormatly prezidentimde hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly prezidentimiň Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi atly kitabynyň özek diline çap edilmegi münasibetli Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmeginiň we Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde guramagyna da maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň hemem bilim ministrliginiň guramagyna sanly ulgamy arkaly geçirilýän innovasiýon tehnologiýalary önümçiligi ornaşdyrmagyň meselleri atly halkara ilmi amal maslahat öz işine başlady. Mühim tarih sene edidi ýarmydan garaşdygynyň 30 ýylyna başlanyp geçirilýän bu forum berkirar döwletimiň ukunly innovasiýa ötüşini, ýurdumyň ilim bilim ulgamynyň gazananlarynyň ähmiýetini beýan etmekden baratdyr. Halkara forumy ilim bilim ulgamynyň ýolbaşlaryny, alymlary, dürli ulgamynyň hünärmenlerini, ýokary okuw mekdepleriniň mugallimlerini hemem taliplerini bir ýere jemledi. Sanly ulgamy arkaly masada dünýäniň 20 ýurdundan iri ilmi merkezden hemem ýokary okuw mekdepleriniň ilmi barlyk idaralarynyň ýolbaşlary hemem wekilleri gatnaşýarlar. Innovatsiýon tehnologiýalary önümçiligi ornaşdyrmagyň meseleleri atly halkara ilmi amal maslahatynyň açylşy Oğuzhan adynaky Injinier Tehnologiýalar Üniversitetinde boldy. Bu ýerde bu ýokary okuw mekdebiniň talipleriniň we mugallimleriniň biohemem biolukmançylyk tehnologiýalary, nano elektronika we madalaň interneti, ekologiýa we daşgurşawy gorumak, kiber howpsuzlyk ulgamyna taýýarlanan bilelikdäki ilmi işleriniň sergisi guruldy.
Onu dürlü taslamalar, intellektual ulgumlary, tekniki işlep taýýarlamalar, robotlar, dökünleri, kimiki hemem biologik goşunlary we önümçilikde ulanylmagy gönüktirilen beýleki innovasiýa ugurly teklipleri görkezilýär. Döwlet başlanymy hökümetiň 30 aprelde geçirilen meclisinde ilim bilim işlerini ösürmek, häzirki zaman işlep taýýarlamalary we innovasiýa tehnologiýalary önümçiligi ornaşdyrmak, giň halkara hyzmatdaşlygyny ýola goýmak maksady bilen milli bilim ulgumyny kemilleşdirmek aýratyn möhümdigini yeni bir gezek beledi. Bu we beýleki möhüm meseleler şu halkara ilmi amal maslahatyna gatnaşylan aralyp maslahatlaşmagyny hödürlenildi. Umumy meclisde Ýurdumyzyň Ilimler Akademiýasynyň we Bilim Ministrliginiň Oğuzhanadynaky Injenier Tehnologiýalar Universitetiniň ýolbaşçylary şeýle-de Azerbaýjanyň, Koreýa Respublikasynyň, Ýaponiýanyň, Efiopiýanyň, Polşanyň, Hytaýyň, Palestinanyň, Italiýanyň, Russiýanyň görnükli alimlary çykyş etdiler. Çykyşlarda garaşdyrlyk ýyllar içinde Türkmenistanyň ilmi we tehnologiýalary ösdürmekde eger uly ösüş gadananyny belenildi. Türkmen alimleriniň ilmi ugurda gadananlary muňa şaýatlyk edýär. Olar ykdysadyýatyň köp ulgumlaryny netijeli peýdalanylýar. Maslahatda gatnaşlar ýurdumyzda amatly içerki syýasy ýagdaýyň kemale gelmegini hormatly prezidentimiziň aýratyn ornuny bir agazdan bellediler. Munyň özi ilmi barlygynyň işleňleşdirilmegine, ýokary hünärli eşgärleri taýýarlamaga, halkara hyzmatdaşlygy ösdürmäge ýardam berýär. Şunun bilen baglanykda en gowy daşary ýurt tejribesini öwrenmek, halkara ilmi alışmalary işleňleşdirmek, beýleki döwletleriň ilmi edaralary, universitetleri hemem ýeri bilim merkezleri bilen innovasiýa tehnologiýalary önümçiligi ornaşdyrmagy ýardam berýän ýakyn hyzmatdaşlygyň ähmiýeti barada aýdyrly. Foruma gatnaşjylary hormatly prezidentimiziň başlanjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň 2020-nji ýyly halkara parahatçylygy öňeşmek ýyly diýip eglan etmeginiň ähmiýetini nyktadylar. Buluň eklisi ýer ýüzünde parahatçylygy we awadançylyk putulandyrmak ugruna ilmi diplomatiýanyň dawarlanýanynyň aýdyň suwutnamasydyr diýip maslahatyň umumy meclisiniň barşyna belenildi. Ýygnananlary hormatly prezidentimiz maslahaty guramaga döredilen mümkinçilik, ilim bilim ulgumynyň özgördirilmegine hemem dünýä geňişligine üstünlikli goşulmagyna we bäsirçilik ukyplygynyň ýokurlanylmagyna eger ul öns bergeni üçin tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Hormatly prezident, ýurdumyzyň owa sanat toplumy ösürmek, owa adamlarynyň ýaşaýyş durmuş şartlaryny ýyldarly ýokurlanmak bagatda alyp barýan tutumly işleri, owa zähmetkeşlerini barha galkynarýar. Şunuň bilen birlikde milli liderimiz ýurdumyzda şöne möhüm çygymal bolan ýüpekçiligi ösürmek boýunça da anyk wezipeleri öňde goýýar. Gahrman arkadamyzyň tawşyryklarynyň uğralyp zähmet çekýän lewaply ýüpekçiligiň günnäwr etraplaryna pile ýygmana girişmegi bolsa, tutan ýerli zähmetiň goýanlygy netijelerdir. Hormatly prezidentimiziň ýüpekçilik bilen meşgul bolýan owa adamlarynyň zähmetine münasip baha bermek, ýüpekçiligiň düşüwentligini ýokurlandyrmak barada edýän ýetgiderli aladalary ýurdumyzyň ählerini bolşýaly lewaply ýüpekçilerim tutan ýerli zähmete ruhlandyrýar. Welaýatyň ähli etraplaryna her ýyl tut nahallarynyň oturdyrmagy, tut agaçlaryny ýedek etmek işleriniň talaba laýyk ýoly goýulmagy, möhümde ýüpek gurçuklarynyň esasy iýmeti bolan tut ýapraklarynyň ýeterlik mukdarda bolmagyny öpçün edýär. Şeýle-de welaýatda ýüpek gurçuklaryny ýedetmekligiň tejribeli ýüpekçilere inanylmagy, olaň ýedediljek ýerleriň öňden doly taýýar edilmegem özüniň oňy netijelerini berýär. Welaýatda möhüm we jogapkärli möhümiň bütün dowamyna gurçuklary ýedek etmekde agrotechnikalyň talaplarynyň doly berje edilmegi, ýüpek gurçuklarynyň kadal ösüp ýokary hili pile emele getirmekleri üçin zerur bolan şertleň döredilmegi. Şeýle-de gahrman arkadamyzyň gollawlarynyň galkynýan ýüpekçiligiň ihlasly zähmet çekmekleri, welaýatda bu gymmatly çegmalyň bol önüminiň alınjakdygyny bütün aýdynlygy bilen suwd edýär. Welaýatyň günnäwr setine esasanam kerke etrawyna ýurdumyzda ilkinjiler bolup öňde barjy ýüpekçiligiň ihlasly zähmeti netijesinde pile ýygymyna gerişilmegi aýratyn buýsundyrjy ýagdaýdyr. Munyň özi welaýatyň usat ýüpekçileriniň hormatly prezidentimiziň bol pile hasylyny öndürmek üçin döredip beren giň şertlerinden ýerlikli peýdalanýanyklarynyň welaýatda bogurda işlen guramaçylykly ýoly goýulyp, oň pileçiliň ihlasly zähmet bilen utgaşmagynyň buýsundyrjy netijelerdir. Ýeri gelende welaýatda usat ýüpekçiligiň uly topurynyň kemale gelendigini belläp geçmek ýerliklidir. Lewaply zähmet söýer ýüpekçiler Türkmenistan parahatçylygyň öňeşmek watyny ýylynda pileniň ýokary hasylyny alyp, ýurdumyzyň baş bayramy Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk şany toýunyň toýlanylýan taryhy ýylyny ul üstünliklere beslemek maksat edinýärler.
Özleri üçin edilýän aladalardan äkli taraplaryň kömek golluglardan ruhlary galkynýan lewaply peýleçiler owy ilatyna goýýan bilen sarpasy bol hasyl almak üçin döredip berýän giň şertler üçin hormatly prezidentimiň adyna hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly prezidentimiň owy hojalygyny amallaşdyrýan özgörtmeler laýykdy ekrançylyk meýdanlaryna ýazlyk yer almasyny ýetişdirmek işlerine aýratyn uly ähmiýet berilýär. Mary welaýatynyň Zähmet Söýür Bawa daýhandaramy daýhançylyk tejribelerine dayanmak bilen Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýerine ekin meýdanlaryna ýetişdirilýän azyklyk yer almasyna ýygy etmek işlerini güýçli depkenne alyp barýarlar. Mehriban arkadamyzyň taýsy tagalary bilen oğuculuk buğdawynda yer almasyny we beýle gökünleri ösürip ýetişdirmek işleriniň alymyň öňde barjy tejribeleri bilen utgaşdyrylmagy, oğuculuk önümlerini öndürmekde alınıp barýan netijeli işler ýurdumyzda bazar bolşulugyny emele getirmekde gazanýan uly üstünlikleriň biridir. Mary welaýatynyň ustad kärendeçilerdir önüm öndürjileri hem Türkmenistan parahatçylygyny we ananşmagyň watany ýylyna müňlerçe hektary ýazlyk yer almasynyň biziň howa we toprak şertlerimizde durnukly, ýokary hasyl berýän tohumlaryny ekip, ondan gowy netijeler gazandylar. Häzirki wagtda bir azyklyk ekini östürip ýetişdirmäge isleg bildirip, Mary welaýat Miwe Oğuculuk Senat birleşigi bilen şertnama baglaşýan daýhan birleşikleriniň şeýle hem daýhan hojuluklarynyň kärendeçileriň we önüm öndürjileriň sany barha artýar. Welaýatyň bawa daýhanlarynyň ekin meýdanlarynda ýazlyk yer almasynyň ak patrak ýaly gülläp, ýaşyl ösüp oturmagy we gün-günden bol hasyl toplamagy hem kärendeçileriň ýeriňsiz çekýän zähmetiniň ýerine düşýändiginden habar berýär. Azyklyk ekinleriň hatarara bejergi işlerinde hormatly prezidentimiziň oğuculuk buğdawyny östürmek maksady bilen alyp berýän kuwatly traktorlarynyň we oğuculuk gurallarynyň güýjünden ýerlikli peýdalanylýar. Kuwatly traktorlaryň bökdünsiz işledilmegi, ýazlyk yer almasynyň hatarara bejergisiniň agrotehnikanyň talaplaryna laýyk alınıp barylmagyna hemde yer almasyny dökünler bilen imitlendirmek işleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Şunlar ustad mekanizatorlaryň öndürjülük çekýän zähmetleri netijesinde yer almasy ekilen meýdanlaryň her günde ýüzlerçe hektaryna ýokary hili hatarara bejergi işleri geçirilýär. Azyklyk ekinleri ösüşdigini tutmak işleri hem göwnüze ýoly goýulýar. Bu işler aýratyn welaýatyň wekili Wadar Sakarçaga Bayramaly we Türkmengaly etraplarynda guramaçylykly alınıp barylýar. Oğuculuk buğdawynda bir näsilliň dowamında toplanan daýhançylyk iş tejribeleri welaýatyň Zähmet Söýür Bawa daýhanlaryna ýazlyk yer almasyna ýygy etmek işlerinde oňy netijeler gazanmagy uly ýardam berýär. Ýurdumyzyň badarlaryny gök önümleri bilen üpsün etmek baradaky asly işlere münasip goşun goşýan Mary welaýatynyň oğuculuk işgärleri oğuculuk buğdawyny düýpli özgörtmekde alyp barýan il ýurt bähwitli belent maksatly işler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde Türkmenistanyň garaşdyrynyň şanly 30 ýyllygy şeýle 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýerip ýagran edilme münasibetli parahatçylygyň we ananşmagyň owadatly hor hem wakal sunutynyň ustatlarynyň festiwalynyň ýapylyş dabarty geçirildi. Hormatly prezidentimiziň başlyk tonlugyny milli medeniýetimizi, sunatymyzy ösdürmek, türkmen sunatyny täze aýdym sazlar bilen baýlaşdyrmak ugruna giň gerimli işler alınıp barylýar. Mehriban prezidentimiziň gollaw himayatlary netijesinde ýurdumyzda ýygyderli geçirilýän döredijilük bäsleşikleri, festivallary türkmen sunatynyň täze ösüşlere beslenmegine, il içinden täze zehinleriň ýüze çykarylmagyna, okuýup başarnyklarynyň giňden açylmagyna uly ýardam berýär. Festiwaliň ýapylyş dowrasyna wokal sunatynyň ustad aýdymçylary bilen bir hatarda Maýa Kuleýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň simfoniki we hor topary, Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşküniň Türkmenistanyň döwlet hory, şeýle hem ýaş zehini wokal aýdymçylar türkmen we daşar ýurt eserlerini ýerine ýetirdiler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň welaýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 3-nji maýda saat 20-den 4-nji maýda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gulunyň berýän habary bilen tanışalyň. Balkan welaýatyna ýetgäp ýamurtgaýyp Demirady günlerden teleskopda 8-13 metre ýetýän şemal usury. Howa gijetine 12-17 gradus, günüdene 21-26 gradus. Kenary etraplaryna 15-20 gradus maýly bolar.
Ahal ulayetini ütkap yamur tuqarup demirgazı kulmataran hızı kontu 8-13 metre öteyen şamar uçar. Hava gecesini 17-20 gradus gündüzüne 24-29 gradus maylı olur. Mari ulayetini ütkap yamur tuqarup azken yaşar yıllarım şakma mümkün. Demirgazı kulmataran hızı kontu 8-13 metre öteyen şamar uçar. Hava gecesini 16-21 gradus gündüzüne 24-29 gradus maylı olur. Liverpool ayetini ütkap yağmur tuqarup demirgazı kunnu oradan tüylüsü kontu 9-4 metre etiyen şamar uçar. Hava gecesini 15-20 gradus gündüzüne 27-32 gradus maylı olur. Daşoğuz ulayetini ütkap yağmur tuqarup demirgazı kunnu oradan tüylüsü kontu 8-13 metre etiyen şamar uçar. Hava gecesini 13-18 gradus gündüzüne 25-30 gradus maylı olur. Payitahtın Aşgabatda ütkap yağmur tuqarup demirgazı kulmataran hızı kontu 7-10 metre etiyen şamar uçar. Hava gecesini 17-19 gradus gündüzüne 24-26 gradus maylı olur. Yurdun boyunça may ayının 4-nü magnit hadisesinden goşunup täsirli bolmagy aşyry. Edi vatandaşlarım, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölüşikleriniň möçberiniň gadydan dukly oturum artmagyna baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmegi üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýäniň nazar alyp, pasly uragy ilmegi maslahat berýäs. Mehriban ilaşlarım, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunundan watan habarlary peşimizde jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe aty watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär ösenýär. Ähli ötüşüň ödünine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, izleýärler.